matymyl pragy. Meni ýaňy halym tagyna kylyp, bak kibir etdiň meni. Ýöwle uflaslara menzil mekanlar etdiň meni. Gurby giden daýylarma bigadyr bar etdiň meni. Kuýaşymy bend kılıp dünýäge dar etdiň meni. Bi watan namartlara bagşy diyar etdiň meni. Hana içre ben deýleyip rızkym karuna berip çyn maçyny Rum harazmy ýördüm akwal agtaryp ötdi ýadym gelişim galleminni sargaryp Beytullah'ın jaý içre hasyl boldum köp ýörüp zaglar gonan gülleriňi neýley anwar etdiň meni. Aşk ataşyny isteyip bir giryana perwana men, geh aşka bolsam duçar közüňe bir ýana men, Mejnun kibi Leyli ýaryň roýuna giryana men, akly çaşan bagty ýatan bir miskin bigana men, dağa urup dargayan umma nalemmer etdiň meni. Saraýymy bada berip girdim Ceyhun bahryna, lemmerler azmurup atlandylar gahryna. Guvwas gibi yüzüp çıksam duştum ajdar zehrine, hazanuran kemine men han kılly Lutun şehrine, tag tornuna nar üstüne ispendiyar ettin meni. Dağa daşa takat vermey, gezdim derman isteyip, uçtum suyu asmanıdre, men Süleyman isteyip, Hemra islap, däli diwan, men natuwan isteyip, hükmeyledin Ibrahim'a, senki gurwan isteyip, şol Ibrahim golu içre, neyley, pur ettin meni. Tanıvılmaz bollu serim, altın mı sen, zer mi sen, yak Karun merceni sen, yakut mı sen, dür mü sen, güllüğün şami, yak ballak, yak yaprak, per mi sen, ajdar mı sen, cellat mı sen, yak toprak, yer mi sen, merteriptim, kılıp namard, ile uftar ettin beni. Dynmayan men, ötüp ömrüm, bu peleğin cevriden, sallı leşker cem kılıptır, çıktım, gaçıp şehriden, Lukman yüze tartmış perde, men pakir zardan, mağtamuli, men geçmişem, dünya, her ne vardan, ul İsa'ga bağış kılmay, namarda har ettin beni.